Agam salowmaleýkim. Saglyk bo inim, päsgel bermesene Saňa inim. zat berýänok agam sen nememaý? Nämemi? O Reje Rejep agam sen. Kim? How, Hä. men režissýor diýýän. Hä, Rejep Şormy sen? Kim? Rejep Şor. Aw, Rejep Şor bormy-ow? Hä. Men režissýor bolýan. Ejem Şor? Hä? Ejem Şor diýýäňmi? Hawa, how, men şol. Neme ejem Şor aga menem iş alsana. Äý inim, Hä. sen ba, artist bolup başarmazmykan diýýän. Başararyn agam giç bolýan emi. Aw inim, artist bolmak üçin ba, Hä. gaty köp zatdan başyň çykmaly. Başym çykýa. Başyň çykarmy? Hawa. Onda bar-a, men seň artistlik ukybyňy barlap göreýin. Barlap gör agam, barlap gör. Men seni näme bilen gürleşdirsemkäm? Beýlekiler-ä gyz bile gürleşdirýär. Aý, dursana entek-how. Ine, aýdaly şu taýda ullakan agaç ýatyr. Hawa, aýraýynmy? Hany, şoň bilen gürleş. Agaç bilenmi? Hawa. Oho, men seň bilen zordan gürleşýän, agaç bilen nädip gürleşeýin? Hawa, inim, artist boljak bolsaň wa, agaç bilenem gürleşmeli, demir bilenem, kömür bilenem. Bolýa agam, bor. Şoň gürleşsem iş alýaňmy? Hawa. Hä, bolýa. Hany? E, neme, ol agaçjyk menden ulumy, kiçimi? Ine, aýdaly senden kiçi diýeli-dä. E, oglanjykmy, gyzjagaşmyka? Özüň ýaly oglanjyk, how. Şeýlem borla, how. Eý, Hany? inim agaç. Näme köçäň ortasynda gidip öýüňde ýatmaly ekeniň däl-eý, jigim. Äý özüň dul bir zat ýeke dil gaýtyrma ogurly pil sap edýän-äý sen-äý. Äý inim. Aýra görüň ýüzüň pozýan-äý. Özüň dul bir zat ýeke dil Äý inim. Näme boldy? Äý inim. Hä? Sen ba. Ähä. Mejnun. Seň özüň Mejnun-eý çiş. Ýo sen ba. Durşuň bilen Mejnun. Sen ýasalaňdy Mejnuna. Aw men saňa Mejnunyň keşbini ýerine ýetirseň gowy gelişjek diýýän. Şeý diýdäri sögünip dursuň-aý agam. Häzir bar-a, Ähä. aktrisa gyzymyzy çagyraýyn, onsoň seň keşbiňi düşündirerin. Hakyk gyz. Hakyk gyz. Plastmasdan nä gerek? Ýok, beýläk geç hany. Bolýa. Şemka! Şemka, hany gel hany bärik. Gyz Size täze artist geldimi? Hawa, agy. Göwnüm ýetse iş aljak. Oňat ýagdaýlaryňyz gowumy? Ejeňiz daňyň söýerine işleşip ýörüň, aýtdy. Eý, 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 eý! Maňa seret sen. Saňa seretýän-ä. Sen şeýle bir owadan ekeniňiz. Ýüzüňiz aý ýaly. Eý, eý! Inim, Haw. sen ma, Hä. şu gyz üçin dünýe malyny bermäne taýyn. Bir sürü goýnum bar, bar şuňky. Aw, keşbiňde şeýle diýýän, how. Alaýsyn, how, alaýsyn, bor. Bärden emaý bilen barýaň. Hawa. Sen muňa diýýäň, Leýli. Hawa. Bulam saňa diýýä, Mejnun. Waý! Ana şo taýda eräp akmaly. Hä? Düşündiňmi? Eräp akmaly. Bolýa, bolýa. Hany, başla. Leýli! Mejnun. Eý! Hä? Eý, näme etýäň-eý? Eräp akýan. Eý, şondanam bir eräp akdyk bom-ow. Näme-aý, ondan beter damaýynm-aý bi. Ow, inim, aklyňy ýitirmeli-ow, ýitirmeli. Hä, şeýlemi, bolýa. Başla! Leý! Hana ýaňky! Eý, eý! Eý, näme gözleýäň? Aklymy. Eý, ýok zadyňy nämäňe gözleýäň-ow? Şu taýlarda ýitirdiň diýmediňmi özüň? Ow, aklyňy çaşyrmaly. Hä, hä, bor, bor, bor. Başla! Leýli! Mejnun. Waý, bir tüýs bolýan, eý! Eý, dur! Eý, nämäňe çaşýaň? Özüň çaş diýdiň. Men saňa aklyň çaşyr diýendirin-ä, how! Aklym bilen özüm baglydyr-a, how! Eý, onsoňam Mejnun diýer-ä. Hawa. Emaý elinden tut. Kimiň? Nä, meň elimden tutjakmy-ow, gyzyň elinden tut. Bar. Başla! Leýli! Mejnun. Eý! Näme-ow, sadaka dileýäňmi? Elini dileýän-ow bi. Ow, söýgi bilen, mähir bilen, muhabbet bilen dile. Bolýa, bolýa, bolýa. Başla! Leýli! Mejnun. Söýgi bilen, muhammet bilen Çary Mähri dagy elini. Eý! Heý, şo zatdan gaýyr, jan inim. Sen ma sen. Meni igletdiň-ow, igletdiň. Waý, bu igleňde şuň ýaly bolsaň ýogynkaň näileý sen? Lal bolsanaý. Bor. Bol-ow tut elinden. Leýli! Mejnun. Eý, inim, boldy. Aý, bar, güm bolsana. Eý, inim, gül ýaly boldy. Aý, bizde zat bolanok, aýyrsana, bar, bi. Näileý? Aw, indi eliň aýraý. Aýyrjak gal, ozal hem ölüp tutduk-laý, bi. Aw, men saňa eliňi aýyr diýen. Al, näileý? Heý, ertirden başlap iş aldym, arkaýyn. Işiň geregimi däl-de, Taňryýalkasyn agam, şuny alsam bolýa. Beý, bä, bular eýýämden beýläý, soň Alla abraý bersin. Diňlän üçin sag boluň.